Bir jawan oğlan yönüfe 5 vakt namaz ha. Allah'ın farz eden adı. Mescide katlanacak bolsa, öz heleyi, oğlan, uşak, kaynane, hemsaye, halktan tamam kefine çevine kahallıyor. Fakat 5 vakt namaz ha. Ya mesela bir zenanağı eli bilen uzatıp salam vermese, bir zenanağı eli uzatıp salam vermek haram zatta. Allah'ın icazı vermeyen zatta. Elini uzatmasa, müngdeni kepleri eşitmeli. Bizde Müslüman, bir sahabalar da Müslümanmış. Ya men toyum arasında tutacak deyse, ya bir zenanağı ya bir erkek adam, münglerçi yerden kef eşitmeli. Ya börük, selle, ya bir sakkal Resulullah'ın sünnetini koyacak daha deyse, öl içerisinden, daşarsından, qayın tofor tarafından münglerçi kepleri eşitmeli. Şun üstünde bir görürün ma, nem peygamberin aydan keplere aydılmalı, Huday için sizin hizmetinize yetireyin. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, tekunu beyne yedeyi sa'ah fiten, kaqita'il leylil muzlim, yusbihur raculu fiha mu'minen ve yumsi kafira. Ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafira. يبيع أقوام دينهم بأرض من الدنيا رواه الترمذي والحاكم. Peygamberimiz aydıptır, iştiçkin bir zaman molor, fitneli köfeler. Fitne diyen sen imandan alqaliyan zat, Hudaýyň mehabbetinden alqaliyan zat. Bazarın şulukluğu, zenarlan açık yalangaz, evin maçtan çıkmağı, haram toylar, bidirek fikirler, bidirek aqidalar, bidirek okuwlar, yerli yerden köfeler, şonna bir adamla olar diptir. Peygamberimiz aýdýaşyny. Yusbihur raculu fiha mu'minen. Günnide musulmanlar diptir. O yumsi kafira, akşam kellesini yastıkda koyanına kafir olup yatanlar diptir. Nauzu billah. Mescide gatnap duranlar cak eline tesbih vardır. Mescide var yani. Öyne var ya, mesela açıklığa aydın. Odorlarda da kan aydıptık yani açıklanmaktır şey. Cak tesbihsi var, öyne var ya hamanı qıyda ağlaptı ya oğlu ağlaptı narahat. Näme oğlum, näme qıydı, näme oldu diye mescitten elttu ha öyle. O ham men bir harami iş etipdiren ya zindigimde falan zat bolly ahulla İslam dinine şana doğru dedi ya. O jürek doğru däl halal haram bolmaz bu zamanna. Halal haram boljak mı zamanna? Elçek buýrundan nidi? Ene diýip kafir da bil adam. Öde elini tesbihini şeýt buruwati subhanallah diýip. Halal haram boljak mı bu zamanna? Zindigiň menen bol. Halal haram qalli Kur'an peygamber qadim zamanınki öde ýa mescitten gelipdi. Peygamberimiz aýtypdyr şunu. Yusbihur raculu fiha mu'minen ertibilena musulmanlar diptir. Ve yumsi kafira akşam kellesini yastık doyup orsdan farkı yok diptir. İyi ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafira. Akşam Allah diptir, subhanallah diptir, musulman diptir. Erti turanna dip kafir oluptur ya diptir. Ahun molla selle dip mescid dip ayırın mı zatlar dargadın yıkıştırın dip erti ver şu kefaydı oti. Näme? Azıcık dünýesini nezer çekensen telefonun maşynna hücrede guşin maşynna oturup halk ağlap duqa oğul qiydinana deňuronna o kepler aýtjak bolsak onda şaýat bir toforuňyz ýüregiňizde ýarylsyn. Ýöne azbes kan eşitipdir, öwrenşipdir bireme. Şaýat tahammül etip bilmän götürüp bilmäni şu durşuňyzda öýüňizde barman şöyle çykyp ağlarsyňyz köpüňiz. Ol aýdylýan gurrunlary enesi ýa dädesi ýa dogunyň aýdylýan gurrunlaryny men şu tribundan aýtsam hökmen bilýän öýüňizde barman şöyle çykyp 2 saat 3 saat ağlarsyňyz. Kufurluk keplerden, bidirek keplerden, eziyet keplerden, Allah Taala'dan daşlık keplerden aýdylýan gurrunlary. Peygamberimiz aýdypdyr, akşam musulmanlar bir tofar adam dipdir. Erti turanny diýip imansyz da dipdir. Diýip imansyz. Adaçyk bir sakkaly goýsa, ya selle goýsa, ya bir mescid agallam halamy ýanna bolsa diline gaýym bolmaly. Aýdajak bolsa hamanyň nasihat gowluk diýänne bolsa ay bolya ýuwaş-ýuwaşdan gidewer, nämet mäwdip bir ihtiýatly, abryly keplemella. Ýok, aňgy gelipdagy Allah Peygamber Kur'an-ı Kerim'i dillewir tasa söwti. Özde eline tesbih alypdyr, mescide gatnapdy, ýa şoňa meňdeş, ýa kellesine börük ba, ýa umra gidipdir, ýa haja gidipdir. Nagat fitne zaman bolupdyr biziň zamanymyz. Nagat afet zaman bolupdyr biziň zamanymyz. Yo bolar buýrunlar aýtmaýly, ýa Peýgamberiň aýdan sözi aýdylmasynmy? Peygamberimiz ahirine aýdypdyr, "Yabi'u aqwamun dinahum bi aradin min ad-dunya."
Bir tovar adam bolar dipdir. Dünyasında zarar çekecek bola dinini satıp koyverer dipdir. Uluqan yaşuly 2 dan yaşul men öz ýanyma geldi bitirdi. Aham davat da men gaziya del ha. Davat da jogap beremek. Göni gözüm men gören zadım. Aham yaşullyň biri aýtdy şeýle hop o tarafa aýtdy sen koy dedi. Şeriat näme diýär dedi. O yaşuly türkmen o mescide gatnap beren adam şeriat men zelerime aýtjak bolandan sonra maňa şeriat gerek diýär. En aýdan köp ýaş. Nahat fitne zaman muttur, nahat afet zaman muttur, nahat gözlemimiz quripdir, nahat adam imanını narahat boluna, nahat musulmançılığa hiç qayşymyz narahat bolamyz. Sahabalyň ýagdaýlaryny gözde ýör dini bar ýurtlaryny ep berip 700-600 kilometrlik gitýänmişdikle. Uluqan aqtyqly adamlarda şey diýweti, inniki okyp beren o ýurda gidipdir, o şähere gidipdir. Ya danışçı olupdur, ya işlemene gidipdir, 20 yaşında, 25 yaşında olan şikepler aýdymar mı? Ya meselen, bizirdat aýtma, gowkulak asın. Açıqrak, sadarak gideyin. Bizirdatlar aýtma, bu zatlar adam kafir etýändir diýsen, kafir bolsam kafir bolan, näme işgaly bar diýär. Näme işgaly bar? Men Qur'an-ı Kerimden jogabyny aýdyp berin, agallam, belkim indiki şikefi, şu sözümüz eşdiýän bir türkmen bolup düşünüp aýtsa, düşünüp eşitse inşallah şikef aýtmaz diýen halkyň habaryny aýtmak däl ha. Özümüz gaýym bolar ýanak, we şikefi eşitýän türkmen doganymda habardar bolar ýanak, bizire keplere barmar ýanak, o doganjygyny düşündirir ýaly. Şonuň üçin bir mukaddima gürrüňler boldy şeýje. Kulak asyn Hudaý näme diýär? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemmäňiz bilýän surat. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. Hud Allah'ın kelamı. Hudaý näme diýýän adamlara? Size malyňyzy artdyrjak bolup, öýüňizi artdyrjak bolup, ondan mundan galmajak bolup, Hudaýdy ýatdan çykardyňyz, kıyamatda ýatdan çykardyňyz. Ýeke manasyny aýdyp berin. Ýene aýdýan bir gece Resulullah'ın ýaşaýşyndan ýok, fakat nasihaty kulak asaýlyn. Kalla, ey insan beýtme, Hudaý aýtdy. Beýdime, sawfa ta'lamun, işte içkin bilersin ha. Kelläň ýere girer, kıyamat boljakmy? Kıyamat bolsa hakyň alagy diýädiň, beýdime diýipdir Hudaý Taala. İşte bilersin ha. Sümme Hudaý aýtdy, ýene de aýtýan, kalla beýtme, sawfa ta'lamun, işte bilersin ha. Gözüne kalla sawfa ta'lamun, sümme kalla sawfa ta'lamun. Üstüne aýtdy, ey adam beýdime, işte bilersin ha. Sümme ýene aýtýan, kalla beýtme, beýtme, sawfa ta'lamun, bilersin ha. İzi la tarawunnal jahim, cehennemi gözüň menen görersiň sen diýär Hudaý Taala. İzi daşdan gördü hanny. Sümme la tarawunnaha, oham sen ýaxşyca görersiň, aynal yaqin, içine girip gözüň menen görersiň ey kafir diýipdir. Allah'ın kelamı şu. Kur'an-ı Kerim şu. Hudaý Taala şey diýip aýtdy. Bu dünýede öýüne odalajak bolup, ýüzüne odalajak bolup, perdesine odalajak bolup, ondan mundan galmajak bolup, hala kefin aýtma diýipdir Allah Taala. İşte bilersin ha, beýtme ha, kafirlikdir ha. Kabra gireňde bir formrak bilersin, ölmäkäň bir formrak bilersin. Ahyryna sümme la tarawunnaha aynal yaqin. Evvel näme? Ilmal yaqin. Evvel bilersin, soňram hakykat gözüň meňür içine de girersin diýär. Kur'an-ı Kerim. Hemmäňiz bilýän suraňyz. Ýa-maň manalaryny aýtmaýlyňmy? Ya alhaakumut takatur aýrylyň Kur'an-ı Kerimden nauzu billah. Ya ýanky adam aýdy, kafir bolsam bolup galaýyn diýär. Näme işgaly bar diýär. Hudaý näme diýär? Hemmäňiz bilýän surasy. Haýsy sura? Veylul likulli humazatin lumaza. Ma'nasyny wezde? Narullahil muqada. Allah'ın emri bilen yanıp duran ot cehenneme diye. Allati tattali'u alal af'ide. Yürüğü düşüp barıya deyiptir. Allati tattali'u alal af'ide. Yürüğü düşüp barıya deyiptir. İydi. İnneha aleyhim mu'sada. Cehenneme girenne qaflı yapılıp kulp bolacak çıkmağına yeri yok.
fi amadin mumaddede uzak turvan içinde yanıttığı diye. Kur'an-ı Kerim'miş. Cehennem diyen uzak turva deyiptir. Uzak turva, uzak bir sütun, içi boş, turva diye Türkmen. Turvan içi cehennemin giyin meydanı ne aliptir? Fi amadin mumaddede. Amad, turva deydik, mumaddede. Uzayın turva. Turvan içine oklanacak, üstüde yapılacak, kaptarlı yapılacak, hem yer yapılacak deyip. Kur'an-ı Kerim'de ait yaşın. Kafir olsan bolayın deyip, necire bir adam aytmalı işini? Kafir olsa ölünden sonra cahit cehennem oluyor. Veylül likulli humezedille şey deyip. Adam yüreği yarılmalı. Sahabalar varmıştık. Şu ayeler okuyorlarını yastıktan sonra gece uykuları ayırıp danıt yança oturayamıştık. Hazreti Ömer bir qaharcan adammıştık. Hiç koloyundan mark bilemedik deyiptirle sahabaların birine. Uy on yanına varmak rahattır deyiptir. Şizrek ayetler okuydan varın deyiptir. Keplakta ölmez deyiptir. Bar koloyunda oturuvermelidir deyiptir. Atın üstünde bir vakt diyem atlı var yaka Hazreti Ömer bir iş ayetleri okuyuptur. Hazreti Ömer attan yıkılıp bihuş ol bir aylak meriz olup yatıptır. Ayet atın üstünde işte yıkılıp. Gütüp bilmem narahat dur. Hudayi bizi şunu düşmüyorsun kan. Hudayi bizi azab-ı cehennemden sakla deyip. İnhe bu ürünler kulağına varmayan adam, bu ürünler oyun tutunayan adam, Kur'an-ı Kerim'in ödüşe veylül likulli humezetil lümeze maskaret yan adama cehennem oldu diye. O zorlum uzaktan geliyen radol. Maskaret yan, oyun etiyen bu ayetleri, Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın kelamını ve ansatçık rahatçık ayetiye kafir olsan bol qalin. Hennem oldu bana diye. Havar yok bu dünyada. Hudayi Teala soğabi işetsen de sana güç veriyor, akıl veriyor, verenlik veriyor. Günah işetsen de sana güç veriyor, akıl veriyor, verenlik veriyor. Bir adam odal bilyen adam. Bir adam kuyuğa diye su çıkaracak bolup Müslümanlara. Bir adam kuyuğa diye halkı çukura kaçacak bolup, halkı tela okulacak bolup, halkı çukura kaçırıp öldürecek bolup. Hudayi ikisine de güç veriyor. Bir adam kuyuğa alıptı, halk şuna kaçsın deyip, halk ölsün deyip, cüsünler pulnalayın deyip. Hudayi şuna güç veriyor, elin donduruk koymuyor. Qadıptı, neyme deyip, halk şu kuyuğa kaçsın deyip. Ama bir Müslüman adam kuyuğa diye su çıkarayın, Müslümanlar hayırlansın deyip. Hudayi ikisine de güç veriyor. Ama günahkar han bana nem oldu deyiptu, nem olmağa bu dünya darul ceza de, bitay amal ediliyendir. Ceza beylesi, on elhakumut tekasürde de aydiye, onu veylül likulli humezedile aydiye. Hulasa, geleyli bir nimetmelini, bizim nimetmelini Huda için aydiyin. Hazreti Huzeyfe, iştensiniz, Peygamberin sahabası kim? Hazreti Huzeyfe, radıyallahu anh. İn Peygamberimizin aydan keplerinin sırrına yetip Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'den Peygamberin keplerinin sırrına yetmiştik şu adam. Peygamberimiz bir kefayette düşünmesele şondan var soruyamıştıkle. Ey Peygamberimizden bir zat işittik şon manası, maksudu nämetdi deyip Hazreti Huzeyfe'den sorarlarına açıklap aytyanmıştık Peygamberin menzura şeyle deyip. Şol Huzeyfe näme diye? Peygamberin sahabaları Peygamberimizden qawu zatları, sogaplı zatları sorardılar. Emma men şi bidirek zatları sorardım, qaşşaq bolup üstüme düşam. Şi bidirek zatla näme diyerdim. Täşe bidirek zatlardan qaçar yani. Şol Huzeyfe aydiye bizden çürüyüm bir derman kef aytıptır. La ya'tiyanna alan nasi zamanun la yanju fihi illa men da'a du'a'al gariq ravahul Beyhaqi. Bir zaman gelir deyiptir, elbette bizim zamanımız. Yani görüp eşitiniz bir tohordaydı. Şu zamanında hem kış cehenneme girer deyiptir. Meğer bir adam ki keşti devülüp suun içinde qarq bolup bir taxta yavşan adam can huda deyip nagat doğa eder. Şu jüre kan doğa etyen adam Hudaýyň qaharına düşmedi, ondan başga şemmeş afet fitneň içine girdi gitti deyipdir. Kan doğa edeydi. Fakat kan doğa edeydi. Fakat doğa edeydi. Bunu bir gaytar doğa etseňizde bir heftäň içinde 7 gaytar doğa bolýar. Hudaý Taala kabul eder rahim. O hükmenle kabul ederin deyipdir. İman dilep tuqan Hudaý berjek dällermi? Hudaýa maňa cennet ber, Hudaý maňa rahmet ber. Hudaý men imandan aýyrma. Şo dogany güne beredim. Odolla kan eştensiňiz. İhya Ulumuddin we İmam Gazali aýdýar. Hacın Arafat meydanında şeytanı örttirle biilinin sünkü dövükmiştik, omuruglu. Şeytanın kemer şeken olup yatanmıştık. Biilinin sünkü dövükmiştik. Aham evliyalan meýdaýdyr, bedbaht sen biilim näme dövdi diýipdir.
Men bilim dewön zat dipdir şu musulmanlar Hudaýa men ahirdem iman menen dünneden geçeýin diýeli. Men hemme zähmetlem hiç bolýar dipdir. Şo kepleri men dargatýar dipdir. Aňsatjak. Hudaýa biz imandan aýyrma. Bir garry zenana bir wagt dünneden geçip bolupdy. Hüjre oglumy aktygy bir zady geldi. Ahunjaly ýetin ejem aýyrjak bolýar. Näçe ahum bolup bardyk. Qadim zenana öýde bisawat teleýşo. Zatly bilene şaýat bir çarwada ýaşam bolsun. Fakir ahirki deminne Hudaýa iman, Hudaýa iman, Hudaýa iman. Fakat şon kepleýärdi. Şmaky öňü ösbiren şu kep aýdarmy? Düşümli, bilimli, tahsilkärde, ya harçda okypdyr, ya ýurtda okypdyr, ya halky daruhana ýer kurs tejwiz edip duran, ya her lahazyn ükde adam, her gaýsy bolsun. Şu kep Hudaýa iman, Hudaýa iman beýin rahaty geler. Biz ejzatamyz aýtýarmyşdyk diýämi şu kep? Hudaýa iman abiry, Hudaýa iman aman ýamışdyklar. Biz de aýdýalim, innik öňü ösberelle, dogollumyz, ogul gyýrymyz, aktyqçawlygymyz dädem aýtýardy, dogonum aýtýardy, ejekem aýtýardy, diýdireýlim da şu kefe. Biz doga kän edeýlim. Her haçanman, Hudaýa biz imandan aýyrma, şon kän dogaýdy. Hudaýa ahirdem iman. Peýgamberimiz şunu diýmişdi, tawaffani muslimen. Güne bir gaýtar peýgamberimiz aýdýanmışdy taşyny. Tawaffani muslimen. Hudaýa men musulman bolup dünýeden geçeýin diýmişdi. Ey Muhammed Resulullah şunu dua diýmişdi. Hudaýa men iman menen şu dünýeden geçeýin diýmişdi. Ey tamam peýgamberliň täzişi dogany diýmişdi. Hudaýa men iman menen geçeýin. Dünýä allanyp, ogul gyýdanlyp, heleýä allanyp, äre allanyp, dosa allanyp, gyzhagyz, boşhawa, gülhügülüň içinde ýa bir adas dünýeden zerer çekemde, ýa mamlamda utduramda kafirlik kefaýet dünýeden geçämäýin diýdigi-de. Tawaffani muslimen. Hudaýa musulman bolup dünýeden geçeýin. Şu dogany kän edin. Hulasasy şu boldy. Sahabalar imanna gaýym dogany we bu zamanda entek botasyň kafirlik etjek bolup, imandan çykarjak bolup günmegün köfelip barýar. Güne bir gaýtar doga etseň, Hudaýa biz imandan aýyrma. Goý oglaň şoň eşitsin, goý denanaň eşitsin, goý denanaň aýsyn sen eşit oglaň şoň eşitsin. Goý ol kon terbiýet bolsun. Biz hemmemiz bilýämiz, eje kakymyň aýdýan kefşa. Hudaýa iman awrydan aýyrma. Hudaýa awwal aman ahirdem iman dip Qadim qarry türkmeniň 1000 ýyl bäri, 1000 ýyl bäri aýtyp gelýär.